Salamat Watan TV web saytymyzyň hormatly tamaşaçylary. Saýlanan habarlar gepleşigimiziň bugünkü sanyna sizi mawy ekranyň öňüne hoş gördük. Habarymyzyň 2023-nji ýylyň 5-nji ýanwaryna sanyna Türkmenistanda çeýik neftin çykarylýan meçhur artdyrylýar. 23 ýyldan soňra gladiator dolanyp gelýär. Taylor Swift'in pişiginiň bahasy $97 milyon. Amazon 18 000 işgärini işden çykarýar ýaly habarlary size getirýär. Gelin nowalta habarlarymyza giňişleýin geçelim. Türkmenistanda çeýik neftin çykarylýan meçhur artdyrylýar. Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedow 2023-nji ýylyň sanly ulga markaly Ministrler Kabinetiniň ilkinji mejlisini geçirdi. Onu döwlet durmuşyna değişli möhüm meselelere hemde käbir resmi namalaryň taslamalaryna garaly. Ministrler Kabinetiniň başlygynyň orunbasary Abdurrahmanow neft gaz toplumynyň işini mundan beýlekde kämilleşdirmek boýunça alınıp barylýan işler barada hasabat berdi. Sarp edijiler neft önümleriniň zerur meçhurlygyny bökdünşi üpçün etmek maksadyndan uğur alınıp Türkmen Neft Döwlet Konsern tarapyndan netijeli çäreler görülýär. Hususan neft önümleriniň kabul edilişine, saklanyşyna, göýürüşüne, daşalyşyna hemde peýdalanyşyna gözüçülük edilýär. Şeýle de vice-premier çeleken şertnamalaryň şägine ýerleşen çeleken ýangymyz guruluşyny özleşdirmek boýunça alınıp barylýan işler barada hasabat berdi. Belenşi ýaly ýurdumyzyň ýanyç energetika toplumynyň ösüşi, neft gaz ýataklaryny çalt tepkinine özleşdirmek, täze guýlary buraglamak arkaly amala aşyrylýar. Munyň özi çeýik neftiň çykarylýan meçhurny epesle artdyrmaga ýardam etýär. Şunyň bilen baglanlykda amala aşyrylýan pudoklaýyn taslamalara gatnaşmaga gyzyklanma bildirýän iri urduş kampaniyalar çekmek meýleşdirilýär. 23 ýyldan soň gladiator dolanyp gelýär. Onir uğru oyuncu Oscar bayrağına dalaşkar görküldün. Hemde ingo film bilen bir hatarda 5 bayrağa münasip bolun. 2000-nji ýylda surata düşürilýän Gladiator filminiň dowamyny surata düşürmek meýleşdirildi. Avatar filminden soňra Gladiator filminiň hem ikinji bölügini surata düşürüp kino tamaşaçylara ködürlenmek maksat edilýär. Ridley Scott tarapyndan surata düşürilen bu filmiň ösünün 23 ýyl geçenligine garamadan entegem şol meşhurlygyny saklap gelýär. Filmiň baş kahramanlarynyň Russell Crowe bu film bilen hata meşhur bolupdy. 85 ýaşyndaky rejissor 2000-nji ýylda surata düşüren Russell Crowe tarapyndan Rim generali Maximus'un keşfi bilen imperator Mark Aurelius'dan aralyşy baradaky gahrymançylykly filminiň ikinji bölügi üçin aktyorlar jenleýär. Meşhur rejissor ilkinji filmine Rim imperiýasy barada köp sanly alma barlygy işlerini geçirmändir. Ol käbir suratlara göz aýlap bu filmi surata düşürmäge girişipdir. Täze film üçin bolsa imperiýanyň taryhy barada gyzyklanma bildirýär. Taylor Swift'in pişiginiň bahasy $97 milyon. Amerikalı aydymçy Taylor Swift'in eýetçiligindäki Olivia Benson adly pişigi dünýädäki iň bay haýwanlaryň biridir. Pişigiň bahasy $97 milyon diýilip çaklanylýar. Olivia Benson hojoýunyň wideolaryny, ýadygarlyk önümlerini we köp sanly meşhur sarp ediş haritler üçin mahawat filmlerine gatnaşmak arkaly meşhurlyk kazandy. Dünýädäki iň bay haýwanlaryň sany oý mahawat we beýleki çärelere gatnaşmak ýaly meşhur öý haýwanlarynyň sosial ulgamlarynyň teljermesi esasynda düzüldi. $500 milyon bahasy bolan Winter 6-njy atly nemis iti sanoda 1-nji orunda barýar. 2-nji orunda Nal atly pişik bolup, onuň jemgyýetçilik turdaky abonaçylarynyň sany 4 milyona deňdir. Onuň bahasy $100 milyon deňdir. 3-nji orunda Swift'in pişigi bar bolsa, 4-nji orunda bolsa, belli Amerikan alpbarjy Oprah Winfrey'niň 5 tane iti bar. Olaryň bahasy $25 milyon. Amazon 18 000 işgärini işden çykarýar. Dünýä belli Amazon kampaniýasy 18 000 işgärini işden çykarýar. Mundan öňe kampaniýa 10 000 adamyny işden çykarmagy gödüňde tutupdy. Bu arada online sowda kampaniýasynyň baş direktori Andy Jassy habar berdi. Geçen ýylyň noýabr aýynda kampaniýa 10 000 adamyny işden çykarmagy meýleşdiripdi. Bu ýagdaý 2023-nji ýyllaky ykdysadyýetdäki çylşyrymly ýagdaý hemde soňky 2 ýylda has köp işgär alynanyna bilen baglanşdyrylýar. Soňky 2 ýylda kampaniýanyň işgärleriniň sany 2 есе köpelipdi. Ol hem koronavirus pandemiýasy döwründe online hyzmatlaryň artmagy bilen baglanşykly bolupdy. Koronavirus bilen baglanşykly çäklendirmeleriň aýrylmagy bilen kampaniýanyň gerdeçitiniň ösüşi birneme adaly. The Wall Street Journal gazetiniň maglumatyna görä, 2022-nji ýylyň sentýabr aýynaky ýagdaýa laýyklykda kampaniýada 1,5 milyon adam zähmet çekýär.
Hormatly tamaşaçylarymyz, şeýlede Abdülfattah Al-Sisi netijeli müsür türkmen hyzmatdaşlygyny ösdürýär. Türkmenistanyň prezidenti Hindistanyň premier ministrini gaýnan şüllerdi. Türkiýe dünýäniň medeni paýtagty, änewde geçirijek çäreleriň meýilnamasy tasdiklandy. Tikki we potduş, gülkü, uzak ömrüň sary 10-njy Türkmen-German forumy geçiriler. Suwun ýaşyny kefitlediler. Tunes balygy $271.000 satyldy ýaly habarlary Atawatan Türkmenistan.com internet saýtynyň okap bilersiňiz. Hormatly tamaşaçylar, Atawatan sebeden atla uzaklaşmaň. Çünki ýurdumyzyň we dünýä täzelikleriniň habarlaryny ilki bilen bizde ýetirer. Gepleşiklerimizin innik sanyna saýlanan habarda didarlaşýançak hoş sag bolun.